Essalawmaleýkum musulman doganlarymyz siziň ähliňizi ýagny başlanýan Remezan aýy bilen mübärekleýän goý elmydama ojaklaryňyzda yrsgal döwlet bereket bol bolsun bu Remezan aýynda etjek tagat ybadatlaryňyz zyýaratlaryňyz şol sanda-da tutjak orazalaryňyzyň kabul bolmagyny arzuw edýän elmydama parahat ýurdumyzda ýaşap şular ýaly ajaýyp günleri geçirmegimizi arzuw edýän. Ýene bir gezek ähliňiziň Remezanlaryňyz haýyrly bolsun! Bu haýyrly aýda etjek tagat-ybadatlaryňyz kabul bolsun!